Assalamu alaykum, mehrbany ýeşler, hormatly tamaşaçylar. Biz siziň ähliňizde ähli alem mowluklarını, maşgala badançylygyny tüýsüremizden arzuw edýäs. Gahrman arkadamyzyň saýasynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe elmydamy agdy bir rojaklaryňyza çağajyklaryň bagtyar gülksetleri, biziň milli aýdymlarymyz, saatlarymyz belentden belent ýanglansyn. Bizi şeýle ajaýyp bagtyar zamanyna, bagtyň gujagyna ýaşadýan gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri, mundan meýlägem uly rowaşlyklara besensin. Mehrbany ýeşlerine şeýle ýaşy arzuwlar bilen biz bugun Türkmen Owat ýaýlymyna taýýarlanyp size hödürlenýän ýangan ýarym owadarat gepleşigimiziň täze sanyny tomaşa etmäge çagyrýas. Gepleşigimizde ýygyderli tomaşa edýän ýeşlerimiziň bir näçesi bilýändirler. Gepleşigimiziň her sanyna biz gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen ýaş höwesçiň aýdymçylaryň arasynda geçirilýän ýangan ýarym telebäteşiginiň dürli ýyllardaky ýeňijilerini gepleşigimizde mihman hökmünde saknamda çagyrýas, aýdymlaryň taýlaryny dinleýäs hemde olaryň dörejelik dogrusyna giňişleýin söhbet edýäs. Bu nämne gepleşigimiziň mihmany bar, ýaş dekinli aýdymçymyz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi Muhammed Meredov gatnaşýan. Muhammed, gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Mümkin bolsa ýüregiňizde joşguňyzy, bir ýaşy arzuwlaryňyzy ýeşlerimiz bilen eşdäýsek. Söz sizden. Sağ olun Ahmet. Hormatly arkadaşlar, biz ýaşlar üçin uly mümkinçilikler ötüp berýär. Häzirki wagtda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny bilim alýarys. Biz ýaş aýdymçylar üçin öz zekilimizi görkezmäge, açyk görkezmäge mümkinçilikler ötüp berýän hormatly arkadaşlarymyza köp sag bolsun aýdýarys. Hormatly arkadaşlarymyz jany sag bolsun, tutýan tutumly işler mundan meýläkim rowaj alsyn. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun Muhammed. Gepleşigimizde ilkinji gede gatnaşagdy. Gepleşigimiziň geçen saatlarynyň bir näçesinde gatnaşyp çykyş etdiňiz. Bir näçe aýdymlar, saatlar ýerine ýetirdiňiz. Aýratynyň aýdym aýdyryş ýollarynyň biri Damana ýolundan bir näçe aýdymdan ençemetini ýerine ýetirdiňiz. Indi bugun gepleşigimizde tamaşaçylarymyza täze aýdymlar garaşýandyr diýip umyt edýäs. Äger gepleşigimiziň başyndan bir dörejeligimiz dogrusyny umumyň söhbetleşdigimizde girişmäke joşgun aýdym bilen başlasaňyz, ýerden onuň söhbetine başlap berersiz. Başçyna Ahmet häzir halk dörejeligini değişdi bolan bizim Türkmen halk aýdymyz gelini dilber, gelini Damana ýolunyň ýerine ýetip berýär. Uly höwes bilen dinlersiz. Kadir Allah'ını tüyürdün, gelinli dilber gelinli, hazratından ciğer barım, dilinli dilber dilinli. O uşaklar seni görmene var, lerimin netizilliğim var. Bilin deyfini kim söyür yar, bilinli dilber bilinli. Eymenin neden eyfini kim söyür yar, bilinli dilber bilinli.
Sağana solana sazdı Asteriyatı kaynat taştı Sen gülüydün vakti geçti Solunlu dilber solunlu Ey sana gülüt, sana gülüt Sana gülüdün vakti geçti Solunlu dilberen ey solunlu Ay gelindi dilberey gelindi Ähwani ileşer, hormatly tamaşaçylar, biz ýaňlan ýarmy wadarat gepleşigimize dowam edýäs. Gepleşigimiziň başynda görüşmedi ýaly ajaýyp bir türkmen halk aýdymy, ýaş dehin aýdym şeýmiz Muhammed Meretowyň ýaňlanmagyny hemmämiz bilelikde dinledik. Muhammed Gahrman arkadamyzyň saýasynda ýurdumyzda türkmen ýaşlarynyň dehinli, ukyply, başarjan ýaşlar bolup ýetişmekleri üçin, özleriniň ukyplaryny bir açyp görkezmekleri üçin ähli aladalar edilýär. Elbetde Mehriban arkadamyz ýylyň-ýylyna hem ýaşlaryň arasynda, dörjürgi işgärleriniň arasynda bir näçe bätleşikler geçirip olar özüniň şahsy paýlaryny ýapýar. Elbetde şeýle şahsy paýdan öz paýyny alan ýaş dehin aýdym çökmünni bulan siz gepleşigimizde gatnaşýaňyz. Ne gepleşigimiziň şu pursatyny ýaňlan ýarym telewätleşigini çykyş eden pursatlaryňyzy bir illeşmede ýene bir ýatlap geçeliň sebäbi gepleşigimiziň geçen tanyny siziň gatnaşan tanyňyzda da biraz salmam geçdi, wagtam geçdi. Tomaşaçylarymyzyň bir näçeler üçin o täsirler, gyzyklylar. Muhammed haçan ýeňiji bolduka, nähil aýdymlar aýtdyka, telewätleşige nähil taýýarlyk gördü. Muman şular dogrusynda bir gepleşigimiziň başynda ýatlap geçeliň. Telewätleşige näçe gatnaşdyňyz? Telewätleşige birinji gede gatnaşyp, birinji ýeňiji bolmak bagty meýser etdi. Onda gow taýýarlykly baran bolmaly. Gow taýýarlykly bardyk. Elbetde men ýaňlan diýarim telewätleşigine gatnaşan döwrüm harby gullukçydym. Eskeri wagtym ýene bir ýatlap geçeli. Şu wagt 2018-nji ýylda ýaňlan diýarim telewätleşigine gatnaşdyk. Harby orkestrimiz bilen, harby gullukçylar bilen gapdanda hor bilen özümem ýekelikde ortada durup çykyş etdim. Elbetde şol pursat ýeňiji diýip yglan edildi. Öz adyny eşitmek, öz Özüňün şeyler tolgundur ya. Harburluk borzun bir jaýat bölüm. Esker wagtym elbetde men özüm diýseň bagtly saýan hem tolgun ýani begendim. Ine şol pursaty men ömrümiň iň gowy pursat diýip hasaplaýan. Ýaňlan diýarim telewätleşiginde jemleş tapgaryny hormatly arkadamyzy wasyp edýän harby ähliňde ýerine ýetirdim. Arkada gatlaýdym ýa. Arkada gatlaw. Bu aýdymam şowluk getiripdir, size üstünlük getiripdir. Mundan meýlegam şeýle şowlu pursatlaryňyň üstünlüklerimizden iyidi kän bolsun diýip tüýsüremizden arzu edýäs. Muman telewätleşiň özi saňa bir uly tejribe boldymy, şeýlemi? Elbetde telewätleşikden öň olar ýaly uly sahna çykmandym-da. Hawa. Şol telewätleşikde uly sahna çykyp aňarda çalaja tolgunsamam indi şo maňa tejribe boldy. Indiki gepleşiklerde, konsertlarda tolgunmadylyk üçin. Hawa. Nöş telewätleşiň özi men okuýumy açyk görkezmäne mümkinçilik boldy. Şeýle uly mümkinçilikler döretip berýänligi üçin hormatly arkadamyza köp sag bolsun aýdýas. Hormatly arkadamyz jany sag bolsun, başlyk bolsun. Köp sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun Muhammed. Indi näme tomaşaçylarymyzyň aglabasy bilýändirler türkmen wagty ýaýlymyzda konsertlerde ýa bolmasa gepleşiklerde çykyş edeňizde de ýa-da şekilli aýdymlaryňyzdan türkmen halk aýdymlary aýratynam damana ýolundan aýdymlary ýerderli ýerine ýetiren aýdym çökmünde tanaýan dinleýijilerimiz ne häzir gepleşigimizde nähil aýdymdan dowam edýäňiz. Mümkin bolsa aýtsaňyz da noýdynyň aýdymlara geçelim. Şu halipalarymyzyň ýerine ýetirip giden aýdymlary bar. Türkmen halk aýdymy Bat Sawany görsem diýip. Bat Sawany görsem
ol halkaydym men damana ýoluny ýerine ýetirip bereýin. Awa, bir näçe heňde ýerine ýetirilen görnüşler walaýdym diýä. Hemmemiz bilýäs. Indi damana ýoluny. Men damana ýoluny ýerine ýetirip bereýin mümkin. Magtymul atamyzyň sözlerini, Magtymul atam sözlerini Bady bady sabany borsam. onu hemmemiz bilelikde Mehribany illeşer, uly höwes bilen dinleýäs. Ajaýyp aýdym ýaş tekin aýdym şeýmizden Muhammed Meredowdan ýanglanýar. Haydi zanını bayrına Haydi zanını bayrına Badı savani gördüm Bağa ödün mir bulan Bin babani gördüm Bağa ödün mir bulan Bin babani gördüm Rijalele zaman zida Rijalele zaman zida Munne bağlar bida Yedi dağ yedidir yana Del dünyanı gördüm Yedi dağ yedidir yana Del dünyanı gördüm Yukarıda insani arkada Türkistani Övliyeler ummani olur mu sani gördüm Övliyeler ummani olur mu sani gördüm Pumuli do solva Leyman pumuli so solva Akfedidem ya solva İmanım yollamış bolva Bardan keveni gördüm İmanım yollamış bolva Bardan keveni gördüm Del dünyanı gördüm Ey markame keveni gördüm Mehribany illeşer, hormatly tamaşaçylar, biz ýanglanýar mowalarat gepleşigimiz dowam edýäs. Gepleşigimiziň mehmany bolsa, Gahrman arkadamyzyň şag adam bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutumyzyň Bagtyar talebi Muhammed Meredow. Muhammedem bugün başardygyndan damana ýolunyň bir näçe aýdymlary ýerine ýetirýär. Muhammed mundan meýle owadyňy belentden ýanglantyn.
Indi şu estrada aydymlaryny ya bolmasa sahna çykyp aydym aýtmak aýratynam biziň näme milli mirasymyz bolan biziň türkmen halk aydymlarymyzy ýerine ýetirmek aýratyn başarnyk, aýratyn bir jogapkärçilik talap edýär. Doğru. Türkmen halk aydymlarynyň Mehriban arkadamyzyň Jowhar paýkasyndan gören ýyly döwlet geler bolsa ajaýyp kitabyna bolsa 6 san aydym aýdylýş ýollary bar edy. Gurrun berilýär. Şolaryň birim siziň häzirki wagtda öz dörejeliňizde saýlap alan ýoluňyz damana ýoly. Damana ýol bilen näçe wagt bäri gyzyklanýar, näçe ýyl bäri aydym aýdýan şolagurdan özüňiz aslynda aydyma näçe ýaşyňyzda başladyňyz. Mumman bir dörejeliňiz tamaşaçylaryň üçin gyzykly, şoň üçin hem gurrun beraýsaňyz. Ine aydym saz uğruna men 4 ýaşymdan bäri şu aydym sazyň uğruna 4 ýaşymda çağalymda maňa ejem kakam tutar sowat berdiler. Sözüňizi bölýän maşgalaňyzy sunumda adamsy barmy? Sunumda adam sowa kakam dep saz rolun çalýar. Ejem teatr rejissor. Menem aydym bilen meşgul bolýan. Tuwalamanyň maşgalaňyz sunumda maşgala şeýler. Sunumda maşgalasyndan. Ne çağalymda 4 ýaşymda tutar sowat berdiler. Şeýdip soň 1-nji sinipä bardym. 1-nji sinipde da sazçylyk mektepde gapdanlan hem orta mektebiň gapdanlan sazçylyk mektebine okudum. Ne onsoň men özüm asletinde aydymdan öňürtüm men özüm sazanladım. Saz çalmany. Saz çalmanyny öwreddim, sazanlygy höwes etdim. Näme saz guralyny? Klawiş saz rol esas uğrum. Klawiş saz rol gapdanlan ýene goşmaça özüm öwrendim, akordeon saz roly, gitara saz roly, tutar saz rol çağalykdan gelýän ýollaşym. Häzirki wagtda hemmesini derket bilýänmi? Hemmesi derket bilýän. Onsoň aydymam çağalykdan 5-nji sinipden başlap men hem aydym bilen meşgul bolup başladym. Çağalar toparny, tans toparlaryny aydym aýtdym. Onuň 2015-nji ýylda Gulbaga bayranyň eýesi boldum. Onsoň Harwgullukda da sazanladym o wagt. Harwgulluga gitdim. Harwgullukda da ýanglan diýarim telewizatlaşygyna gatnaşmak höwes döredi. Öň aydym aýdýarym, aydym bilen ýene bir üstüne aşk işlänip, üstüne işläp şeýdi men ýagny diýärim telewizatlaşygyna gatnaşdyk, şeýdi ýeňi bolmak bagty meýesser etdi. O ýeňi bolmagy menne uly höwes öretdi. Ýene de öňe aydymy sazyndan meter aydymy kän terge berip şonu özgörtmäne maňa höwes öretdi. Na şo kuýuň açyp görkezmäge. Hawa. 2018-nji ýylda ýaglan diýärim ýeňi bolanman soň 2019-njy ýylda Harwgullugymy tamamlap Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar taly bolmak bagty meýesser etdi. Şondan bäri 2019-njy ýylda Harwgullukdan gelip Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna girenim bäri aydym bilen meşgul bolanýan. Edil şol pursadym aydym bilen halk aydyma höwesim döredi. Hemem halk aydymyňam özüme ýüregime ýakyn gelen damana ýoly boldy. Şoň üçin men damana ýol saýlap alym. Damana ýolundan ençeme aydymlar bar, neçen bilen näçe san aydym ýatdan bilýär. Halk aydym aýdyp başlanyp häzir epesli wagtdan bolan onu 1 ýyl, 2 ýyl näzir şu wagtyň içinde men dol kalmy ornaşan ýa 30-35 sany häzirçe. Nesip bolsa ýene de halipalarymyň ýerine ýetirip gidenlerini köp diňler, öwreners, kämilleşdirer, hormatly arkadagymyza hem-de halkymyza ak ýürekden hyzmat eder. Halipalarymyň ýoluna dowam etdirmäge mümkinçilikler ötüp berýän hormatly arkadagymyza köp sag bolsun aýdýarym. Arzulygyňyz hasyl bolsun. Köp sag bolun Muhammed. Indi gepleşigimizi ajaýyp aydymlar bilen dowam edeliň. Belki damana ýolundan başga ýollardan aydym aýdylyş ýollaryndan bir aydym ýerine ýetip berersiňiz. Elbetde başlyny şutaýda uly höwes bilen ýol beren gyýlar geýledi diýen türkmen halk aydymy bar. Şonu estrada görnüşini näder men ýerine ýetip berýän. Uly höwes bilen diňler, Mehriban ýylyşyr, gadyrly tomaşaçylar gepleşigimiz dowam edýär. Ajaýyp aydym bolsa ýöreýte siziň üçin ýaglanýar. Diňläň, tomaşa ediň, lezzet alın.
geleydi. Yol üstünde kuşosuna, yük yaprağın düşesine, Allah'ım deryasına. Ay alıgılar geleydi. Kıyı dileydi ne dileydi o dileydi. Kıyı dileydi ne dileydi bal geleydi. Yol veren kıyılar geleydi. Topu fi Turaz aynı köprü fi Üstünlel kıyılara geleydi Soğuşmağan gurulu soğuşma Kıyırık minip birden aşma Allah'ın feryasızına Kıyılara geleydi. Kıyı dileydi ne dileydi o dileydi. Kıyı dileydi ne dileydi bal geleydi. Yol veren kıyılara geleydi. Yol veren kıyılara geleydi. Ey yol veren kıyılara geleydi. Gepleşigimizi ýene de joşun aýdymlar bilen dowam edelim. Bugun gepleşigimize getiren aýdymlaryň ählice diýen Türkmen halk aýdymlary. Halanarlar toparlamagy bilen gepleşigimize dowam edelim. Ulu şahatlyk şowkun bilen, ulu joşkun bilen aýdymlar, saatlar bilen. Başysyna diňe bir damana ýollar, ähli ýollary söýüp diňleýän, gowuryp diňleýän, destanlaram diňleýän. Şu destanlar diýemde, şu aýdym 2 san destandan 2 san halk aýdym ýygydarly dowam etip beren. Haýsy destanlardan mümkin bolsa başlamak haňyzy aýtsaňyz. Ilki şahsene maret destandan al senem diýen Türkmen halk aýdymyny ýerine ýetirip beren. Ýa-da bolsa Gorol şah destandan gyýrat meni çanny öýle sen ýetir diýen halk aýdym ýerine ýetirip beren. Ulu höwes bilen diňler sonra Mehribany ýylaşar gadary tomaşaçylar gepleşigimiz dowam edýär. Türkmen owadynyň daşlaşmaň ýaňlan ýarym owadlaryny ajaýyp halk aýdymlary biziň milli destanlarymyzdan owadan aýdymlar ýörüýte siziň üçin ýaňlanýar. Kılar olsun belli
tökmet vay kala beni. Ey güllü yüzümün sözleyip canım alıysan, alıysan. Alar olsun billi canın vay ala beni. Ey güllü yüz yol döndürürsün yüzünü. Yer hıyala yer yatazlar vay ödünü. Ey bana değil bir ulfanı füdünü. Ey bolur bulfun özümü bilin, vay bolu beni. Oy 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 oy. Aşık garip hüzün aydım baray. Ey baray, ey baray. Ey bunun işte gönüde gönüde, ey alavara. Kimin ödüm attın bağları, bağlara. Ey haridar dinlemeni zatın, vay ala beni. Oy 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 oy. Bol beni, bol beni. Haridar dinlemeni zatın, vay ala beni.
beni salli biley fin yetir fin yetir Çöl yerlerde sulunlukta kalmışım boyganmışım Gıyret beni salli biley fin yetir fin yetir boy boy yetir Ey gıyret hayın kaldırın alın Kakayın boy kakayın Sizden aşağıda kıyna yapayın boy yapayın Yürütürümün bir büyülel yakayın boy yakayın Gıyret beni salli biley fin yetir fin yetir boy boy yetir Salli biley havalıdır aramı boy aramı Hakıma takdir ananidir şeremi boy şeremi Ol fikirlerimizin düştü yaramı boy yaramı Gıyret beni salli biley fin yetir boy Yetim yaramı da bilgin yedevur ba yedevur Uldayıvın gör deni yedevur ba yedevur Gıyret beni salli bile fin yetir boy Uldayıvın gör değil tevur boy tevur Gıyret beni salli biley fin yetir boy Bal yetir fin yetir Ene de mehribani ileşler, qadrlı tomrasçılar, yaňlan ýarym mowadarat gepleşigimizde berilen wagtam ahyrlap barýar. Gepleşigimiziň ahyrynda biz gepleşigimiziň mihmany Türkmen Döwlet Medeniýet Institutumyň Bagtyar Talebi ýaşdaky Laýdym şeýmiz yaňlan ýarym telewäteşiginiň 2018-nji ýyl tapgyrynyň ýeňjisi mehriban arkadaşymyzyň şahsy ýerpaýyna munasip bolan Muhammed Meretow. Dörjülük toparymyň adyna köp sag bolsun aýdýas Muhammed mundan meýlägem sunat ýoluny durmuşda uly üstünlikleri öňüňizde goýan maksatlaryňyza ýetmeňi tüýsüreňizden arzu edýäs. Bir gepleşigimiziň ahyrynda da iýleşermide ýüregiňizde wesleýän ýaşy arzularyňyz bar bolsa ýüregiňizdäki ýaş türkmen talyp hökmüni buýsanjyňyzy bir de beýan etseňiz. Sag bolun Ak Mehmet, siziň hem dörjülük toparyňyza uly üstünlikler arzu edýän pursatdan peýdalanyp biz ýaş aýdymçylar üçin giň sahnada öz zekinimizi, ukuyumuzy açyk görkezmäge mümkinçilikler ötüp berýän üçin hormatly arkadagymyza köp sag bolsun aýdýarys. Hormatly arkadagymyzyň jany sag bolsun, elmi damy başı dik bolsun. Tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Köp sag bolun, arzularyňyz hasyl bolsun. Owadyňyz mundan meýlägen belentlerde ýaňlansyn. Köp sag bolun. Mehribany iýleşler, qadrly tomrasçylar, gepleşigimiziň ahyrynda biz size de ýene dowr ýoly ähli mowluklaryny, maşgala wadançylygyny, saglyk, salamatlyk tüýsüreňizden arzu edýäs. Bizi şeýle ajaýyp zamana ýetiren berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, türkmen halkynyň şan şöhratyny dünýä dolduran arkada prezidentimiziň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, alyp barýan her bir tutumly işleriniň mundan meýlägem uly üstünlikleri, uly rowaşlyklary beslenmegiň tüýsüreňizden arzu edýäs. Gepleşigimiziň ahyrynda bolsa ýaşdaky Laýdym şeýmiz Muhammed Meretowyň ýerine ýetirmegine bir näçe ajaýyp aýdymlar ýörüýte siziň üçin ýaňlanar. Mehribany iýleşler, qadrly tomrasçylar, ene gepleşigimizi şeýle ýaşy arzuwlar bilen hemmäňize saglyk, salamatlyk, agdy bir rojaňyzda çağajyklaryň bagtyar gülki setleriniň, aýdymlaryň, saazlaryň, belentden belent owazlarynyň
ýanlanyp durmagyny tüýsüremizden arzu edýäs. Gepleşigimiziň indik sanlaryna görüşýänçäk hoş sag bolun. Ey ayfılarım gize, ayfılarım gize, yaltı pasar gülüyorum, yolluş bulgum gülüre, bağa bara lileyla. Kıyılan bilin sıkanda, şağalara kara gülüm, yürüklüğümü hol yere, bağa bara lileyla. Gülürili elilan, şirin fil oğlilan, doğduğun şekillilan, bileyim arba gaylilan. Gülürili elilan, şirin fil oğlilan, doğduğun şekillilan, bileyim arba gaylilan. Şoma var Lila volkan bir yar Marayla bağ Lila Lila volkan bir yar Marayla bağ Lila Gülürili Lila Şirin fil Lila Doğduğun şekil Lila Bilim araba Lila Gülürili şirin fil valina, doğdum şekillina, bilem araba gaylina. Şıkkın bağlı firana, alyan aklın migdiyar, kulelikli dağla. Yarım yanıma arar, şıkkın bağlı firana, yolu sulhan bu yere, bağa bara lilila. Gülürili lilila, şirin fil valila, doğduğun şekillila, bilim arba gaylila. Gülürili lila, şirin fil valila, doğduğun şekillila, bilim araba gaylila. Ketim aydar lila say, bitti uğran yili bitti. Ayrılık vakti geçti, kuşlu diyorlar firli. Yarım yanıma karab, şırtana firana, yürüklüğümü gülüre, bağlı mara lileyla. Gülürili lileyla, şirin fil valila, doğduğun şekillila, bilim araba gayleyla. Gülürili lila, şirin fil valila, doğduğun şekillila, bilim araba gayleyla.
Kabul diyen fenalar husnu orka bay biri Tar tarafa sola kaçar gülür yedin ay biri Arabasın gül sarmadın arangasın ay biri Gözüme anıstı gözü yansın dolu bakar say biri Şirin gözüm yürüvende tuttu mikaz ay biri Yatırmaz geri gizlemeyi dillerde varım benim Çıktım da yıllara dalayım Süygül barım benim Hiç girmekle mümkün eller Kul bağım benim Korkurum olur rakip kusunu deyip Almayan avrum benim Hüseyin'i denmeni yoktur Altın gümüş vermeyim Fakirler aklımdan geçip gittim tüdülüp Şimalımı yüreğimden son Olsun gitti yüdülü Aşık olağına bağlı Yavaşma kara gidelim Kara vurfene gidelim Korkutup almayı bilir Şirin tüdüm yüreğimde Tuttu mikaz sahibini Korkutup almayı beni Şirin gözüm yüreğimde Tuttu mikaz